Türkmen halk sazy düşmüş. Ahal yerine yetirjilik sunwatyny bu ajaýyp saz hem aýdym hem saz görnüşinde yerine yetirilýär. Ahal sevitlerinde pürlagy Çağrı Täşmämedow ýaly ustadlar tarapyndan yerine yetirilip bizim günlerimizde çenli gelip yeten ulu gogrumly sazlaryň biridir. Bu sazy bize häzir Arkadag şekerinden gatnaşýan wekinli sazyň namy Didar Muhammed Wepaýew çalyp berer.